Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. 29 Awgustda Salam News Türkmen neşri İran metbuatuna saralanyp Türkmenistanyň İranaky türkmen ilatly sebitler bilen sowda gatnaşyklaryny ösdürýändigini habar berdi. Türkmenistanyň döwlet hiççiligindäki köpçüliklerini habar berişleri işleri köplenç goňşy Awganistan ýa-da İran bilen bagly habarlarda sebitin türkmen ilatyny agdamakdan saklanmaga çalyşýar. Ýöne ýarym resmi neşir özüniň habaryny İranaky etnik türkmenleriň ýaşaýan sebitler bilen Türkmenistanyň arasyndaky gatnaşyklaryň ösdürilýändigini habar berdi. Muňa garamazdan habaryň mazmununu Türkmenistan türkmenleri bilen İran türkmenlerinin arasında gatnaşyklaryň ösdürilýändigine güwe geçýän subutly maglumat ýok. Neşir türkmen ilatly sebitler bilen gatnaşyklaryň ösdürilmegini İranyň Gülistan sebiti bilen aradaky gümrük nokadyndan İranyň çägine geçirilýän harytlaryň göwrüminiň artmagy bilen delillendirýär. Neşir İran türkmen serhedine ýerleşýän gümrük nokadyndan geçirilýän harytlaryň göwrüminiň artmagyny İran türkmenleri bilen Türkmenistanyň arasyndaky sowda gatnaşyklaryň ösdürilmegi hökmüne düşündirmäge çalyşýar. Gümrük nokadyndan İrana geçirilen harytlaryň möçberiniň artmagy sebitde ýaşaýan İran türkmenlerine näme derejede peýda ýa-da bähbit getirenligi ma'lum näl. Meselem, gümrük nokadyndan geçen harytlaryň eglenmän göni İranyň beýlik sebitlerine giden bolmagy da ahmal. Türkmenistan bilen İranyň arasynda 4 sany gümrük nokady bar. Şolaryň biri bolan Inçi burun gümrük nokady Iranyň Gülistan welaýaty bilen Türkmenistanyň Balkan welaýatynyň arasyna ýerleşýär. Beýleki 3 gümrük nokady Sarag, Bazıgran we Artykda ýerleşýär. Salam News neşriniň habaryna harytlar Inçi burun gümrük nokadyndan İrana geçipdir. 28 Awgustda İranyň Mehr habar agentligi beýleki bir İran türkmen gümrük geçirgesiniň Gawdan Bazıgran gümrük nokadynyň 34 ay ara kesmeden soň gaýtadan açylanyny habar berdi. İranyň 1 millionyň gowrak türkmen ilaty Türkmenistan İran serhediniň günorta tarapyndaky sebitlerde ýaşaýar. İran türkmenleri etnik türkmenleriň ýaşaýan sebitlerini türkmen sahra adlandyrýarlar. İranyň türkmen ilaty ýurdun umumy ilatynyň tas 1-2 götermini emele getirýär. Dünýä türkmenleri bilen bagly gysga habarymyzdan soň gepleşigimiziň esasy mazmununa geçeli. Gepleşigimiziň bu sany geçen hepdeniň dowamyna Türkmenistanda we öňkü Sowet giňişliginde bolup geçen käbir möhüm wakalara syn edýär. Geçen hepdeniň duşany bugün Azatlyk Radiosu Mara welaýatynyň Mara etrawynyň peşanaly giňişliginde bolan bir pawta uğurluğu barada makala çap etdi. Peşanalı 2 pawtaçy kärençi biri-birini pawta uğurluğuna aýplap polisiýa şikayet edýär. Bu makala da şarkı dünýä ýapyk türkmen jemgyýetine käbir adam gatnaşyklary we adamlaryň häkimetler bilen gatnaşygyna mysal boldy. Peşanaly giňişligine elektrik energiýasynyň öpçünçiligine bökdönçlük dören giýjesi 2 kärençiniň pawtasy uğurlanýar. Bir kärençi beýleki kärençiniň üstünden arz edip polisiýa ýüz tutýar. Ertesi üstünden şikayet edilen kärençi polisiýa çagyrylýar. Polisiýa kärençiden goňşusynyň pawtasyny bir utat alyp almanyny soraýar. Ol pawta uğurlugyny ret edip gaýtam öz pawtasynyň hem uğurlanyny aýdýar we olam goňşusynyň üstünden arz edýär. Pawta dawasynyň netijesi belli däl. Ýöne Azatlyk Radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan kärençiniň sözlerine görä peşanalydy tasvir giýje togy öçýär. Adamlar ýygyn pawtasyny garawullamak üçin giýjelerini kärene ýerlerine bolýarlar. Galy bersede her gün ýygynalan pawtany öýe daşamak üçin ýa-da pawta kabul ediş nokatlaryny daşamak üçin tehnika ýetmezçilik edýär. Döwlet media ferişdeleri kärençileriň tehnika ýetmezçiligi, ogurluk hadisalary ýa-da oba ýerlerini elektrik energiýasynyň öpçünçiligine dürýän bökdönçlükleri barada asla habar bermeýär. Bu aralykda global koronavirus pandemiýasy bilen baglykda halkara uçur gatnawlaryny çäklendiren Türkmenistan kadaly halkara uçur gatnawlaryny dolu dikeltmezden pandemiýa zerarly daşary ýurtlarda galan raýatlaryny charter gatnawlary arkaly ýurda getirmegi dowam etdirýär. 29 Awgustda Azatlyk Radiosu ýene 300 töwrek raýatyň Türkmenistan howa ýollary kompaniýasynyň charter gatnawy bilen Istanbuldan Türkmenistana getirilendigini habar berdi. 1 sentýabrda Azatlyk şu aýyň dowamyny Türkiýanyň Istanbul şäherine we Belarusyň Minsk şäherine bir aýyň dowamyny 5 töwrek charter gatnawynyň meýilleşdirilýändigini habar berdi. Ýygjamlaşan charter gatnawlary awgustyň başlaryna Istanbuluň bir halkara howa mendiline ençeme Türkmenistanyň türkmen hökümetinden uçur gatnawlary dikeltmegi talap edip geçiren nägilelik çäreleriniň ýygyna gawat geldi. Türkiýede ýyllar çömüň Türkmenistany ýaşaýar. Ýöne Türkmenistan henüz bu ýurda kadaly uçur gatnawlaryny dikeltmedi. Mundan öňe Türkmenistan howa ýollary kompaniýasy Dubay, Gazan we Moskwa şäherlerine kadaly uçur gatnawlaryny dikeltdi. Şeýle-de awgustyň aýagyna Germaniýanyň Frankfurt şäherinde kadaly uçur gatnawlarynyň gaýtadan ýoly goýulýanlygy ma'lum boldy.
Türkmenistan pandemiýa çäklendirmelerini aprel aýyndan bäri hadaly gowşatyp başlanan bolsa käbir çäklendirmeler öz güýjünde galýar. Bu çäklendirmeler saklanyp galýan mahaly ýurt raýatlary dürli transport kynçylyklaryny başdan geçirýärler. Adatlyk radio 31-nji awgustda görnüşinden howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli daşawda bir ýokary okuw jaýynyň rektorunyň Lewap welaýatynyň bolan taliplerden diňe uçurda syýahat etmegi talap edýänligini habar berdi. Tomuz kanikuwynyň tamamlanmagy bilen okuw jaýyna dolanýan ýaşlar rektorunyň talabyna görä okuw jaýyna uçurda barmaly we uçurda syýahat edenliklerine güwä geçen biletlerini hud rektoruň özüne görkezmeli. Transport kynçylyklary bilen bagly beýleki habarda adatlygyň habarçylary awazada diňjalan müňlerçe büdjet işgäriniň otly we uçur biletleriniň gytçylygy sebäpli öz welaýatlaryny aşmakda kynçylyk çekýänliklerini habar berdiler. Türkmenistanda içerki uçur we otly gatnawlary gaýtadan dikeldildi. Ýöne häkimetleriň uçurda we otlyda syýahat edýän ýolbaşçylardan edýän kepilnama talaplary öz güýjünde galýar. 1 sentýabrda Türkmenistanyň ýokary we orta mekdeplerine täze okuw ýylyna badylygy berildi. Koronavirus hadisalaryny ikrar etmeýän Türkmen hökümeti ýurtda 2 ýyl howanyň düzümindäki tozan bölejikleriniň artmagy sebäpli girden maska talabyny iýun aýyndan başlap diňe köpçülik transport serişdelerini we ýapyk jemgyýetçilik binalaryna degişletdi. Munyň bilen baglykda 1 sentýabrda mektebe baran okuwçylar sapak wagtyny agyz burunlarynyň maska bilen örtülmeligini düşünüp galdylar. Ýurdun metbuat serişdeleri hökümetçi neşirler bu düzgünüň saklanyp galýanlygyny 1 sentýabrda haçanly okuw ýyly başlanandan soň bu barada ilaty habar etmek zerur hasaplady. Her niçikde bolsa sapaklar koronavirusdan ozalyk tertipde geçilýär. Diňe sapakda maska giymek talap edilýär diýmeseň hemme zat tas öňköňkülük. Geçen hepdeniň dowamyna Adatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçylar ýene bir üýtgeşik täzelik barada habar berdiler. Aşgabatda häkimetler inni kepderleriň ýygyna düşüp başlady. Hasydol soňky bir näçe ýyl bäri ýykmany itleri, ýykmany piçikleri garşy ýowuz göreş alyp barýan türkmen häkimetleri inni kepderleriň ýygyny çalyp başlady. Bu täzelik entek gyzgyn täzelik kepderlere garşy girişilen göreşiň jekme-jeklikleri, onuň alınıp barlyş heniz dol aýdyň näl. Ýöne näme bolan bolsa 23-nji awgustda döwlet başlygy Serdar Berdimuhammedowyň paýtagtyň üstüne dik uçurly gezim etmeginden soň boldy. Adatlyk radiosynyň habarçylary prezidentiň dik uçurly saparyndan soňra paýtagtyň käbir merkezi etrapçylaryna kepderleriň ýitirim bolup başlanyny habar berýärler. Her niçikde bolsa 30-njy we 11-nji etrapçyda kepderler entegen bar ýöne beýleki käbir merkezi etrapçylarda kepderler ýitirim bolýar. Dünýäniň köp sanly ýyry şäherlerine kepderi problemasy bar, hatda dünýäniň köp sanly ýyry şäherlerine kepderleri gödäwçilikde saklamak hyzmatyny hödürleýän ýörüýte kärhanalar hereket edýär. Käbir maglumatlara görä diňe New Yorkyň özüne 1 million gowra kepderi ýaşaýar diýerler. Ispaniýanyň Barcelona şäherine 85 000 gowra kepderi bar diýer. Angliýanyň paýtagty Londonyň özüne 1 million gowra kepderiniň bardygy çaklanýar. Britan neşirleri tutuş diňe Angliýanyň özüne 18 million euro kepderiniň bardygyny aýdýarlar. Ýöne Aşgabatda kepderleriň sany mälim näl. Aşgabatyň ýylan sany hem anyk aýdylmaýar. Ýöne kepderleriň sany asla aýan edilmeýär. Ýene bir soraw: näme üçin kepderler şäherde ýaşamagy saýlap alýar? Bilermenler kepderleriň amatly durmuş şertleri sebäpli şäher ýerlerini saýlap alýanlyklaryny aýdýarlar. Bilermenler kepderler üçin şäherde iýmit tapmagyň aňsatdygyny, olaryň şäher ýerlerini aňsat pinahanada tapýanlyklaryny aýdýarlar. Serdar Berdimuhammedowyň paýtagty eden dik uçurly saparyndan soň Aşgabatda kepderler ýitirim bolup başlady. Habarçymyzyň 1 sentýabrda beren maglumatlaryna görä dik uçurly sapardan soň paýtagtyň asmanyna uçurmansyz uçurgy berilip kepderleriň saklanýan ýerleri anyklanypdyr. Hatta hökümet edaralaryny işleýän adamlaryň kepderi saklaýan ýerlerine hem adam ugradylyp guşlar ýok edilipdir. Munyň şäheriň hemme ýerine dowam etjekdigini aýtdylar. Şeýdip kepderlere de nobat ýetdi diýip Adatlyk radiosynyň habarçysy 1 sentýabrda paýtagtdan habar berdi. Habarçynyň kepderlere de nobat ýetdi diýmeginiň sebäbi mundan ozal häkimetler ýurdun dürli sebitlerine şol sany paýtagat Aşgabatda ýykmany itleri we ýykmany pişiklere garşy ýowuz göreş alyp bardylar. Hasydol Adatlygyň habarçylary häkimetleriň itler we pişiklerden daşary wagtal kebelekleri we çekirtgelere de garşy göreşenliklerini habar berdiler. 30-njy awgustda Giýişlik Sowet Soýuzynyň öňkü ýolbaşçysy Mikhail Gorbaçow Rus metbuatyna görä udagy çeken ketelden soň 91 ýaşda aradan çykdy. Sowet Soýuzyna durmuşa geçirilen aýdyňlyk we üýtgedip gurma reformalaryna ýolbaşlyk eden Sowet lideriniň ölümi günbatyr media ferişdelerine giňden habar berildi. Gorbaçowyň dolandyryş ýyllaryna dünýäde sowuk uruş tamamlandy, Berlin diwary ýykyldy we soňu bilen
15 respublikadan ibaret Sovet Soýuzy dargady. Sovet lideri elbetde 70 ýyl Sovet baknylygynda ýaşan türkmen halkynyň arasynda da giňden tanalýar. Aýdyňlyk we perestroika döwürlerine şaýat bolan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Hal 31-nji awgustda Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde Gorbaçowy ýagşylykda ýatdy. Mikhail Gorbaçowyň aradan çykmagy uly bir taryhy döwrüň, üýtgüşliklik bolan döwrüň jemy hökmüne taryha girer diýip pikir edýärin. Sebäbi taryhda Gorbaçowyň orny ören aýratyn boldy. Şonuň bilen birlikde türkmen halkynyň arasynda da Türkmenistanda da Gorbaçowa bolan garaýyşlar dürlüdi diýip türkmen ýazgysy aýtdy we Sovet lideriniň başlangyjy bilen girişilen aýdyňlygyň Sovet giňişligine erkinlik hakda pikir etmäge şert töredendigini aýtdy. 26 awgustda Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowy birden duýdansy ýagdaýda orden bilen sylaglady. Onu da 4-nji derejeli watanyň öňüne bitiren hyzmatlar üçin ýan orden bilen sylaglady. 26 awgust Berdimuhammedowyň dowlany günnäl Putin mundan odal Berdimuhammedowy usuran käbir sylaklaryny we ordenlerini onuň dowlany günnä gawat getiripdi. Putin iýun aýyna kiçi Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow hem dostluk ordeni bilen sylaglady. Kreml Aşgabatda ordeni berýär. Azatlyk radiosu munyň aňyrsyna mümkin bolan sebäpler bilen gyzyklanyp 30 awgustda Merkezi boýunça ekspert Bruce Panier'e mikrofon uzatdy. Panier düşündirdi. Kremliň Aşgabat bilen mähirli gatnaşyklary hassa ýygjamlaşdyrmagy megerem Russiýanyň Ukraina esassy çödürüş sebäpli Rus energiýa importyny kemetmegi maksat edilýän Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistanyň gaz satyn almak ähtimallygy bilen hem ilteşikli bolup durýan ekeni. Putinin uly Berdimuhammedow sylamak barada karara gol çekmeginiň edil ýygyny 29 awgustda Russiýanyň Federasiýa Geňeşiniň başlygy Valentina Matviyenko Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Türkmenistanyň prezidentiniň kakasy Gurbanuly Berdimuhammedow bilen telefonda gürleşdi. Matviyenko Berdimuhammedow Rus sylagy bilen gutlap Moskwa sapara çağırdy. Merkezi boýunça ekspert Bruce Panier soňky aýlarda hassa ýygjamlaşýan, has mähirli häsiýete ýa bolýan türkmen Rus gatnaşyklaryny halkara gaz sowdasy bilen ilteşdirýär. Belesek Matviyenkonyň türkmen kardeşi bilen telefonda gürleşen güni 29 awgustda Berdimuhammedow Russiýanyň Gazprom kompaniýasynyň başlygy Aleksey Miller bilen Aşgabatda duşuşdy. Now why are things getting so much better now? You're going to have to put that on the war with Ukraine. Russia is Näme üçin Russiýa bilen Türkmenistanyň arasynda gatnaşyklar häzirki wagtda hasy gowlaşýar. Muny Ukrainada barýan uruş bilen düşündirmeli bolýar. Russiýa häzirki wagtda Ukraina bilen alyp barýan uruşynyň töweregindäki ýagdaýlar wagtda beýleki köp sanly ýurtlar ýaly uly kartina seredýär. Rus nukdaýnalaryndan bu kartinanyň bir bölegi Ýewropa Birleşigi üçin ýagdaýlary borlugyndan kynlaşdyrmak bolup durýar. Sebäbi bilşimi diýäli Ýewropa Birleşigi Moskwa sanksiýa girdi. Bilşimi diýäli Ýewropa ýurtlaryna soňky wagtlarda, hususan soňky bir näçe hepde bäri tebii gazyň, newitin, benziniň bahalary ören ýokarlanýar. Bular Russiýanyň Ýewropalylara etmek isleýän basyşlarynyň bir bölegi bolup durýar. Inni olardan bäri hadarysy gaz geçirjisi barady. Türkmen gazyny Azerbaýjany berip, ondan aňry Ýewropa satmak barada gurulmalar barýar. Şeýle pikirler Ýewropada hem meşgurlyk kazanýar. Bärde köp adam özleriniň inni satyn almaýan Rus gazyny başga çeşmeler bilen Türkmen gazy bilen çalışmagyň uğurlary barada gurulun edýär. Russiýanyň birdenkä Türkmenistan bilen has mähirli gatnaşyklary amtylmagy şek şu mesele bilen bagly bolup durýar. So Russia's move all of a sudden to court much better ties with Turkmenistan is undoubtedly related to that. Deep Bruce Panier gurrun berdi. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag bolun.